Türkmenistan aviakompaniyasının ýurdun içindäki uçuşlarında howada uçorlaryň tekerleriniň açylman galmagy bilen bagly wakalaryň soňky aýlarda köp ýüze çykýandygyny türkmen ýolawçylary aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan ýolawçylaryň ençemesi uçorlaryň tehniki taýdan üpçünçiliginiň pesdigini, düýple awatlaýyş işlerine mätäşdigini hem gurrun berdi. May aýynyň başynda Aşgabatdan Türkmenmaşa uçýan uçor Türkmenmaş howa mendiline gelenine uçoruň tekerleri açylman galdy. Uçorman ýolawçylary ýüzlenip gorkmalygy haýyş etdi. Uçor 25-30 minut töwregi howada aýlandy. Ahyrdan uçoruň tekerleri çykdy. Şeýdip sagaman gonmak nesip etdi. Dip uçordaky ýolawçylaryň biri başdan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berdi. Adatlykda bu hadisanyň takyk haýsy senede, sagatda we uçor reýsinde ýüze çykandygy barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Gurrun edilen uçordaky ekipaj agdalarynyň biri anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda adatdan daşary ýagdaý ýüze çykanda köp adamyň stressden huşuny ýitirip gaty gorkandygyny hem aýtdy. Maýyň başyndaky hadisede 6 aýlyk göwrelidi aýdylan gelin gorkudan huşuny ýitirip onda gan gitme boldy. Uçor gonundan soň tiz kömek işgärleri gelini götürüp dowruş hassahanasyna alyp gitdiler diýip uçordaky ekipaj agdalarynyň biri gurrun berdi. Ýolawçylar howada uçor tekerleriniň gonmaly wagtynda çykmalygy bilen bagly näsarlyklaryň köp bolýandygyny, ozalky ýyllardaky ýaly rahat uçuşlaryň galmandygyny we gorkup oturýandyklaryny hem aýdýarlar. Uçarlaryň tekerleriniň açylmazlygy bilen bagly wakalara soňky 6 aýyň dowamında 3 gezek duş geldim. Ýöne zerurlyk bolan soň uçara münmeli bolýarys. Ýoksam ýurtda 500 kilometr aralygy ulagda geçjek bolsaň 8-10 sagat gerek bolýar. Üstesine de ýollar erbeti ulag hadisalary we ölüm ýetimler köp bolýar. Dip Balkanlı başga bir ýolawçy anonim şertde gurrun berdi. Galy bersede ýolawçylar uçorlaryň içiniň hem düýple awatlaýyş işlerine mätäşdigini, ýolawçy oturguçlarynyň köpüsiniň döwlendigini, jygıldap iki ýana tarap ırgıldap durýandygyny we matalarynyň ýyrtylandygyny hem aýdýarlar. Uçorlaryň tas ählisi güýçli vibrasiýada uçýar, ganatlaryň we dwigitelleriň sesleri şuwuldap içinde oturar ýaly däl. Käte aly şakyrdy bolup özüňi traktoryň içinde oturan ýaly duýarsyň diýip Balkanly ýolawçy bellidi. Balkanyň howa menzilleriniň biriniň dispetçeri bu näsazlyklaryň sebäbini ýurdun içinde uçuşlary amala aşyrýan uçorlaryň tehniki taýdan üpçünçiliginiň pestigi, düýple awatlaýyş işlerine mätäşdigi bilen düşündirýär. Käbir uçurlaryň hatda aragatnaşyk radar meselesine hem näsazlyklar bar. Tehniki barlyklar şolary görkezýär. Olarda düýple awatlaýyş işleri geçirilmeli. Ýöne döwlet tarapyndan maliýe serişdesiniň goýberilmeýänligi, zerur bolan tehnik serişdeleriň satyn alınmaýanlygy sebäpli bu işler geçirilmeýär. Dip dispetcher anonim şertde aýtdy. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistan aviakompaniyasyndan şeýlede ýurdun ulag we kommunikasiýalar agentliginden telefon arkaly tesvir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Mara welaýatyna şu ýyl 18 ýaşynda doldurup orta mektebi tamamlayan oglanlar gysgaly ýagdaýda çagyryş boýunça harbygullyga çekilýär. Bu barada Datyk radiosynyň habarçysy mekteplerde geçirilen soňky jaň uçurum dawaralarynyň ýygyany 27-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Gullyk ýaşyna ýeten oglanlardan iýun aýynda başlamaly jemleji tynyglaryny 3-4 güniň içinde tapşyryp vilayet harby wekilligine barmaklyk talap edilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme anonim şertlerde Datyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Kä halatlarda ähli tynyglary bir güniň içinde tapşyrdyp, göni mektebiň gapysyndan harby gullugy alyp gidýärler. Olaryň enatalary bilen hoslaşmaklaryna da ruhsat berilmeýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Gysgaly harby gulluga çagyrylan ýaşlaryň gutorduş şaharatnamalarynyň ene atalarynyň gowşuruljakdygy aýdylýar. Bu aralykda habarçylarymyz çagyrylarynyň harby gulluga çagyrylyş möhletini 6 aý möhlet bilen ýüze süýşürmäge synanýan ene atalar barada habar berýärler. Käbir ene atalar çagylaryny harby gulluga iýermejek bolup, çagyryş möhletini güýz mewsimine çelne ýüze süýşürýärler. Olar lukmanlar bilen gepleşip dürli diagnozlar bilen çagylaryny hastahanalara ýerleşdirýärler. Ýa-da harby wekilliklerde adam görýärler. Harby gullugy 6 aý möhlet bilen ýyze süýşürtmek üçin $500-600 berilýär. Olar çagylaryny ýokary kuwat almak üçin
wagt satyn alýarlar diýsek has dogry bolar. Deyip Marly Ýaşaýjat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçylarymyz bir adyň 20-nji maýda Liverpool aýatynyň çeşitli orta mektebi tamamlayan ýaşlaryň jemleýiji döwlet synaglarynyň öň harbyglyga çagyryş hatlaryny kabul edip başlanyklaryny habar berdiler. Türkmenistanyň mart aýyna nowbatdaky harbyglyga çagyryş möhsümine badalgy berildi. Harby wekillikler aprel-iýun aralygyna ýazyky çagyryş möhsümini guramalaşdyrýarlar. Mundan öňe 2022-nji ýylyň noýabryna ýokary okuw jaýlaryna girmäge istek bildirýän okuwçy ýaşlaryň harbyglyga çagyryş möhletini 1 ýyl möhlet bilen ýyza tüýşürmäge ruhsat berildi. Degişi üýtgetmeler boýy goşmaçylar harby boşluk hakyna Türkmenistanyň kanunyna hem giridildi. Liverpool aýatynyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir harby wekilligiň serkerdesi ýaşlaryň gysgaly ýagdaýda harbyglyga alınıp gidilmegini harby bölümlerde esker sanynyň ýetmezligi bilen düşündirýär. Türkmenistanyň ilan sanynyň azalmagy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna biradyň maý aýynyň başlaryna ýurdun harby ýolbaşçylary raýatlaryň harbyglyga yaramsyz hasap edilmegini talap edýän ýagdaýlary gaýtadan kesgitledi. Harby wekilliklerdäki lukmançylyk toparlary öňler raýatlaryň harbyglyga yaramsyz kabul edilmegini talap edýän keserler şol sany hipertoniya, hepatit we diabet ýaly keserler bilen näsaglan raýatlar hem harbyglyga çagyryp başlady. Türkmenistanda ýaşy 18-den 27-e çenli bolan harbyglyga çagyryşdan boşamak ýa-da harbyglyga çagyryş möhletini ýyza tüýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar hökmany gulluga çagyrýar. Raýatlar ýylda 2 gezek aprel, mart, iýun hem-de oktýabr, noýabr, dekabr aýlaryna çagyryş boýunça harbyglyga çagyrylýar. Harbyglygy tamamlayan raýatlaryň bu aýlaryň dowamyny harbygylykdan boşadylýar. Hususan soňky ýyllarda ilan sanynyň azalmagy, şeýle raýatlaryň köpçüliklerini ýurdu terk etmek bilen bagly dowam edýän habarlaryň arasyna häkimetleriň orta bilimi tamamlayan ýaşlary mektep partiýasynyň harbyglyga alyp gidýän halatlary has köp gaýtalanýar. Orta mektebi tamamlayan ýaşlar iýun aýynyň dowamyny jemleýiji döwlet synaglaryny tapşyrýarlar we orta bilim şaharatnamalaryny kabul edip alýarlar. Raýatlary harbyglyga çagyrmagyň ýazky möhsümi şu ýyl 30-njy iýunda tamamlanýar. Türkmenistanda mektepleriň maddi üçinçiligi içindäki şertler we ratatçylyk ýagdaýlary gowşak we käte aýylganç. Bu aralykda ýygyderli häsiýetde okuwçylardan ýygnalýan pul köplenç mekteplerdäki şertlere oňaýyn täsir getirmeýär. Azatlyň Liwapdaky habarçylary şäher mekteplerindäki şertler barada maglumat berýärler. Türkmenawat şäheriniň merkezinde ýerleşen mekteplerde hajatxanalar aýylganç ýagdaýda, hususan 31-nji mektepde okuwçylar antisanitariýa şertlerindäki hajatxanalary ulanmaga mejbur bolýarlar. Biziň mektebimiz şäheriň merkezinde ýerleşýär. Emma hajatxanalar owa mekteplerinden hem beter. Hajatxanalar howluda ýerleşýär. Onda ne gapy bar, ne de el ýuwulýan suw krantlary bar. Texniki işgärler günde hlor hekini sepen bolýarlar. Ýöne peýdasy ýok. Issy howada yaramaz is tiýýär. Dip azatlyk bilen gürleşen mektep okuwçylarynyň biri gurrun berdi. Mektepde okuyan çağlaryň enetalary kanikula gitmezden öň we ýylyň dowamında her çağdan mektebe abatlamak işleri üçin ýüzlerçe manat pulun soralýanlygyny we ony bermäge mejbur bolýandyklaryny belläp, bu pullar nire gidýär diýen sowaly orta atýarlar. Türkmenistanda orta mektepler döwletiň garamagynda bolup düzgüne görä oňa büdjetden pul berilýär. Emma munyň bilen bir hatarda okuwçylardan ýygyderli esasda pul ýygnalýar, şol sanda mektebi abatlamak maksatlar üçin. Türkmenawatly mektep okuwçylarynyň enetalary mektep administrasiýalarynyň hajatxanalaryň ýagdaýlaryna üns bermeýänligini belläp, işgärleriň we mugallimleriň aýratyn hajatxanalary ulanýanlygyna ünsü çekerler. Gaharlandyrylýan ýagdaýlaryň biri hem mugallimler we mektep administrasiýasy binanyň içinde ýörite hajatxanalar barýarlar. Okuwçylar bolsa daşa gitmeli bolýarlar. Mektebiň durkuny görür ýaly däl, daşyndan seretsen gorkly filmler ýadyňa düşýär. Sentýabr aýynda okuwa gelenmizde ýagdaýlar düzelýse, bizden alýan pullar hakykatdan mektebiň abatlanyşyna harçlanaýsa diýip 31-nji mektepde okuyan okuwçylaryň enetallaryndan biri gurrun berdi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary şäheriň nomer 28, 21, 14, 12, 16, 17, 22, 23 we 15-nji mekteplerindäki ýagdaýyň şoňa meňzeşdigini bellediler. Liwabyň bilim budagyndaky çeşmäniň aýtmagyna görä şäheriň sanitar gigiyenik bölümi bu ýagdaýa gözüni ýumýar. Sanstansiýadan barlawçy gelýär diýileni biziň ählimizden 10-20 manatdan para toplanýar. Şondan soň sanitariýa işgärleriniň mektebe gelenini hem görmeýäris. 21-nji asyrda ýaşap ýörüs. Utanýan bolyn
ýöne hajatxana gurrugny etmeli bolduk. Deyip çeşme gurrun berýär. Azatyň Türkmenistandaky habarçylarynyň söýlerine görä ýyllar boýy mekteplerde her bir okuwçydan dürli maksatlar üçin toplanýan pul bir ýylyň dowamında ortaça aýlygy barp ýetýär. Käbir mekteplerde okuwçylar diwarlary renklemek, oturguç satyn almak ýa-da sowudyjy ýaly enjamlary edinmek üçin pul tapşyrýan bolsalar, beýleklerde okuwçylardan hajatxanany abatlamak üçin serişde hem soralýar. Enatalaryň ýyllar boýy tapşyrýan pullaryna garamazdan okuw ýylynyň başynda köp mekteplerde sınıf otoglarynyň abatlanmanlygy belli bolýar. Welaýatlary garandy maddi üçinçiligi ganimat hasaplanýan paýtaxt mekteplerinde hem hajatxanalar aýylan ýagdaýda bolýar. Geçen ýylyň sentýabr aýynda paýtagtyň 15-nji orta mektebinde 1-nji we 4-nji sınıf aralygyndaky klasslaryň okuwçylaryndan aşaky sınıflar üçin niýetlenen hajatxanany bejermek üçin pul toplandy. Şonda çağalara 50 manatdan pul getirmeseler hajatxanany ulanmaga ruhsat berilmejekdigini duýdurdylar. Mekteplere abatlamak işleri üçin işgärlerden hem pul ýygnalýar. Mugallimler hem pul tapşyrmak talabyndan haly ýadanlygyny aýdyp, dürli tutumlar üçin her aýda aýlyklarynyň bir böleginiň tutulup alınýanlygyny aýdarlar. Türkmenistanda ortaça aýlyk 2000 manat çemet hasaplanýar, ýagny bu resmi kurs boýunça $625 gara bazaryň kursu boýunça $100 barabar. Her ýyl döwlet büdjetiniň 70% çemetini sosial pudaklara towýanlygyny aýdan Türkmen hökümeti maliýe serişdeleriniň sarp edilişiniň jekmeji kasawatyny köpçülüge mälim etmeýär. Döwlet mediasyndaky resmi maglumatlardan çen tutulsa, sosial pudagy diýilip bölünýän serişdelere täze guruluşyk proýektleri hem girýär. Rus prezidenti Vladimir Putin'in Özbegistan'dan 2 günlük sapary sosial ulgamlary ulanjylaryň arasynda dürli pikirler döretdigi, olaryň käbiri bu saparyň Özbegistanyň a dawraýyna bolmanlygyny öňe sürdi. Putin Özbegistany 5-nji möhlete prezident saýlanandan 2 hepde soň döwlet sapary bilen geldi we bu onuň Hataýa we Belarusydan saparlaryndan soňky 3-nji daşary ýurt sapary boldy. Özbegistanyň Putiniň saparyna ul taýýarlyk görüldi. Prezident Şawkat Mirziýew ony Daşkent howa menziline garşy aldy. Ukrainanyň garşysyna alyp barýan agressiw uruş sebäpli günwatar sanksiýalar bilen ýüzbeýiz bolan Putin Russiýa üçin Özbegistan halkara gözlegçileriniň pikirçe Russiýa getirilýän sanksiýa haritlaryny eksport edýän esasy ýurtlaryň birine urildi. Hagadaky halkara jenaýet kaziýeti geçen ýylyň mart aýynda Ukrainadaky uruş jenaýetlerini guman edip Russiýanyň prezidentini tutsak etmek barada karar çykaraly bäri Vladimir Putiniň erkin siýahat edip biljek ýurtlarynyň sany beýle uzunýar. Rus lideri şondan bäri halkara jenaýet geňeşiniň Rim düzgünnamasını tasdiklan ýurtlary gitmeýär. Özbegistan Rim düzgünnamasını tasdiklan ýurtlaryň sanyna girmeýär we Haga kaziýeti tutsak etmek kararyna geleli bäri bu Putiniň Özbegistanydan ilkinji sapary boldy. Russiýanyň prezidenti mundan öň Özbegistany 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet dostlarlarynyň geňeşiniň meclisine gatnaşmak üçin gelipdi. Putiniň Özbegistany sapara gelmegi sosial media ulanjylar tarapyndan ören negatiw garşylandy. Sitata: "Ganhor, gaýnansagam biziň başga alajymyz ýok. Biz kijijik ýurt" diýip blogçy Hudaýberdi Zamini öz gysgaça ýazgysynda aýtdy. Sitata: "Demirgazykly mehmanyň gelmegini sapar däli kemsizici diýip atlandyrmak isleýärdim. Sebäbi bu saparyň bize awry getirmeýänligi äşkär" diýip dini alim Mubaşşir Ahmet hem öz pikirini ýazdy. Putiniň Özbegistanydan saparynyň öňü syrasynda Daşkentde howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýän barada habarlar peýda boldy. İçeri işler ministrliginiň köçü, ýol hereket howpsuzlygy gullugy sürüjülere uly halkara çäreler we köçeleriň käbirine geçirilýän awadanlaşdyryş we guruluşyk işler sebäpli 26-njy 27-nji maýda paýtagta gelmezligi maslahat berdi. Sitata: "Men beýle zady ilkinji gezek görýärdim. Aýdara söz ýok" diýip jurnalist Muhrim Azam Hojaýew ýazdy. Sosial media aktivisti Dima Kayyum bolsa Putiniň saparyna işaret etmek bilen öz Facebook sahypasynda merhum şahir Muhammed Yusuf'un Doňuzlar atly goşgusyny ýerleşdirdi. Analitik Sardar Salim Buharanyň Bakny emiriniň we Russiýanyň imperatory Nikolay II-niň suratlaryny çap edip gapdalynan
Özbegistan, Russiýa 160 ýyl bäri çynlykay synagdan geçirilýän strategik hyzmatdaşlyk we bileşik diýip ýazdy. Özbek aktivistleriniň köpüsi Özbegistan Ukrainada alyp barýan uruş sebäpli halkara derejesinde izolirlenen Kreml kettesinden daşda durmaly diýip hasap edýär. Emma blogçy Zaferbek Solijonov Özbegistanyň Moskwa bilen ýakynlaşmagynyň berjek peýdalaryny düşündirmäge çalışdy. Sitata: "İnternetde Putin'i paýyş sözler bilen söýgärler, dogry edýärler. Ol we onuň töweregini näkiler özbek halkynyň uruşa bolan reaksiýasyny bilmeli. Emma muňa garamazdan men döwlet işgärleriniň bu mesele goşulmagyny we boş ýerden diplomatik konfliktiň döremegini islemýärin. Muňa derek sanksiýalar sebäpli kerişde gözleýänlerden islenlik ýol bilen pul almak has gowy diýip blogçy öz pikirini aýtdy. Özbegistanyň Russiýa ýakynlaşma baradaky pikir gollaýanlar köplenç bir ýurtda bir näçe million Özbegistanlynyň işçi migrantlaryň gazanç etmeli bolýanlygyna salgılanýar. Emma analitik Anwar Nazir Russiýada mundan beýlek özbek migrantlar üçin iş, gazanç mümkinçilikleriniň ýeterlik derejede bolmajakdygyny, bu ýagdaýyň eýýäm ýokdugyny öňe sürýär.